Salam YouTube'da delcerat gözlep gelen iyleşler. Sizi Screen Show gepleşikde hoş gördük. Bärde Türkmen bloggerlar, mihmanlar, biram olar bilen oyunlar oynar. Birinci mihmanımız dusuz goraş gepleşik atnaşyp betinden talçok beren Takız Teatrım Ağı Sapa ýaly o rubrikalyň eýesi. Kapsyny Türkmen TikToker gyzlarynyň oçura durýan. Saçı hem mage saçını duruyttuk bolin saçım bilen adam der saçım men bilen adam deyip gidip saçını aldyp kesse görmege eýleşen Ali Murat. Deva ya, çersten var ya. Klanjak Dün söýüliň bilen näme desen geldi? Bol ya bize mon ananan olayl. Türklerden orladık. Görýän ben güýdüm. Ekörün ýaşajakmy? Ayalym bilen. Öý haýwanyňyz barmy? Atym var. Screen Show. Gepleşigimiziň ýazga geçirilýän ýeri Green Coffee. Süýjüjän aharlardan garabynaýyn niýseňiz, ýakymly atmosferada wagt geçiresiňiz gelse, adresimiz Abiznoýyň ugrunaky täze jaý binandaky Green Coffee size garaşýar. Birinji mihmanymyz dusuz gepleşik ýaly kultur gepleşik uğrar diýip seni çagyrmagy makul bildim. Sag bol geleniň üçin. Başlarımız için asıl niyetim adamlar bloggerin profilini açıp görecek vakti şu kanalını görmekler için At Familia onun At Familia onun doğulan yılın yerin onun yukarı bilim Türkiye'de okudun oynayan sondan başlasak İzmir'de kızıklı oynamız var. Doğulu adım Muhammed Ali Akmuradov. Hem için Ali Murat deyip soruya çok kişi. Ali adımdan, Murad'ım familiyamdan anlanma. Muhammed Ali Akmuradov. Özüm 99. yıl. 20. mektepde okudum. Türk'te de 7 yıl okudum, yaşadım. Neme, sen birinci ýylda żywoy görümdi. Sen hiç görmedim mi kam diýsem, garaçy men onu näpsen hemme videolaryny gördüm oturup Instagramda. Neme videoň mady? Şo öňümden çykdy ýöne sen diýip, sen nemäňe geçirmänden hataryňa AirPods çykanda men hem şeydik gelýäniň. Şo öňümden çykypdy biram ýanky YouTube'da videoň kaçdy, pesel diýip en sonunda da damdama diýer ýa onu şey diýip şo dalé diýen. Men bir hili hebi şo agdy ulluqan maskal giyýärdi bolyn primärni şom kadime etdim. Ya izini görkeden orta bir şo meň bilen şonu görkezdi. Yani iki aýratyn profil ýaly ulanasy gelýär öýde. Ay aslında öýde görkezdi gelen ok ýöne. Diýende bir görünte gowalar ýüzüň wat diýip. Ondan şo bu diňe meň videomda düşende görkezdi ýüzüň. Eň bilen ýalňyşmasam żywoy görüşemizde biz bir video düşürip ýördik. Neme İslam bilen, İslam näýersin bilen biz fix bişirdik mi? Şakalar näme dilýän barsa fix bişirdik ondan sapaň ýanydyň, onu sapada aýdyrmagy baramyzda. Ýanynda Ali Muradym mady ondan sonra bir nastyreýän ýokdy, ne bir hijek. Sen şowat näme diýip gördüň? Men Türkmenistana gelenmi kälmir entek bildirem okda bir patlatjak diýdiň, onu patlatdyňam. Soňundan merýet sadan videoň ogurlap düşürdi ýa-ni bir hijek trend çaýyş gaýtalar. Oýra meni zatdy. Ay bilem. Şo Zagrep'de durda men tägem, gaşywadym onu tans edip görem. Onu gysgaçyk tanışdykdan soň seni näme adamlar nä derejede tanaýar diýip merýedi näme bir kararyň öňüne gitdi-de adamlardan sorak gördü. Ene şu kim tanaýaňyzmy, haýsy videolaryny görýäňiz, şo zatlary kiçike videojyk görýäs. Aha. Bu karoçy men soraýaňyzlar ya, başga adamlardan tanaýam. Screen Show'un birinci bölümünde bizim mihmanımız Ali Murat ve Ali Muradi halk nähilek tanaýan, näme derejede tanaýanlygyny kesgitlemek üçin bir karar diýince Suudi merkezine geldik. Ana o adamlardan soralyň näme derejede tanaýarlar. Gürü bir dalıp ýatyrlyňmy? Men adamsyna blogger bolýar, Türkmen blogger. Birinci soragy jogabyň howa ýa-da ýok bolsun. Şunu tanaýarmy? Ja. Нет. Siz tanıyanlık ha? Ava. Ali Murat. Yo diýär. Kim o? Avdelux. Kim? Ali Muhammed. Resul Aytjan. Resul? Ali Murat. Ali bildiğim öyle ada. Ana yani kenarda. Ali. Doğru adı Ali Murat. Hiç ya da görmedin ama. Neymiş ya?
tutarayamsın. Ay men mun tanamo. Haysi viza siz ne adamı be? Bedev elektronik. Ne geldi? Dostundan geçe. Kısok böyle diyor. Sen haysi viza adamı? Arka çıkmamından. Viza çürüde tansı mı? Ava. Torpaylar gördü. Karakomus böyle maşine rahat hepsinde var. Garı tepiştiler. Ay takside del rehberin. Tak. Kim nişe reklam ediyor? Mesela germahana, tam zavod, çok aynı öyle. Çiğsi reklam çıktı. Kapılar reklam ediyorum. Kapılar reklam ediyor. Dine şomu yadın ben yani. Bağlı kapılar o reklam edip duruz naş. O taksı tak. Bir zat var da ne metyalar kuruluşlar da bir zat var. Erkim reklam mas'ule tanayalı. Görýäňiz hem güýjündim. Bu ýeje alkysy reklamada açylan gapysyna giden. Ene men reklamalam akylly galýan eken. Mene garaşamakdym adamlar bir biz reklam edemiz. Bu nizapny bildirtmäji edýänler söýdýär solin adamlar akylyna şogalýan eken. Joga. İkinci oyunumuz haterlar araň näýli? Okaýanmy näýli? Okuyan käwat. Başda ünsürýärdim mara başda. O 3-4 yıl bundan. Ondan käwat aram bir настроениýam ýok online oturun kam. Ben ýokurdan kommentariýa gelýär. Aha. Moment jogap berýän wagtlamma. Soňra jogap berýänne reske podýan wagtlamma. Bagorla ünsürmäýin näýdi. Bir biz için peslikler diýipmi? Tamam. Kime näme düşündürýän boldy? Bu adaga uýmynçat gazanansynlar? Haterlardan? Hater var mende Hudaýa şükür käna ýoklar bir. Meselem 500 kommentariýa bolsa, bir 10 sanagdyrlar bolsa. Ne? Ha. Yani haterlar yaltanman yazya şeyle pikir edip görsek fanatlar wada var bir hili. O Almurat gowy bolup dur diýenokda gulya geçýäniň haterlar iýsiz meni. Ay olaram bolup durmalar. Ay belki haterim ýok diýmeýin, belki ne özüne gowy niýetden adam kommentariýa ýazman, görmän geçip gitýänim madyr. Öňe söýüp ýazanlar iýminne. Ba ýok diýmeýin. Hasan birazcık trash video koyamlatımlar. Atak kan yok yan kayışmıyorlar. Yani haterim bolup durmalı. Haterim bolup durmalı o. Hiç iyilik emosiya çağırmasan olam kıyın. Bir da iddia çötü yigrinmäge de yaltanyasıysa bir hilla. Inniki oyunumuz haterlar bilen baglanşykly. Häzir sana 3 tane kommentariýa berýäs. 4-njem özümüz yazdyk. Indi sen öz haterlaryny tanap haýsysy fake, haýsysy hakyky kommentariýa biljek bolmaly. Ha, maňa ýazylan kommentariýalar. O, üçüsü sana yazdan, 4-njiňi özümüz prikol edip yazdyk. Indi sen prikol edip yazdan. Sizin ýazanyňyzdygyny bilmem. Awa. Nirde bossana şey diýipdikmi sana? Sekretarmy näme? Sekretar. Sekretutko. Şöyle şunu görüyorum. Bilsen bilmesen ona geçiren de indiki de haytıda oja belli. Birinci soramız, köçede de şol eşikde. Pijamaly çykmalymy haýada aýraty öýde de görýärlermi käsen bilemok. Menem öýden saçym daraman çykjaga, eline çiýwyk berip owa goýun maktyrmalay toý eşiklerini. Şu taýda bar, maňa tanış gelýän. Biz ýöne like'larym çykýan ekenin, haterlarym. Şeýlemi? Ondan biz like'lardan gaçdyk täýäbi. Like'lar mümkin ýadyna düşer diýip nemetdik. Baraçyk seljerdik şu tarafa. Haterlara like basýam kan. Patır o başda bir 10 minutda oturulýar. Kim gördü, kim görmedi video ýörärmi kan? Hil jonna bir sağ olun uzun edip komentar ýazyp gollaryňyz üçin diýilen ýerde. Owa goýun baktyrmaly. Şu eline çiýwyk berip owa goýun baktyrmaly. Bir kere gabat geldi meýdan şu komentariýa. Toş ne ýadyma şonu. Benim öýden saçym daraman çykjak hadi. Köçede şöyle çıktı. Oğlum badırlar. Balbam. Şu toy eşiklerin mi olaymasa? Fake. Toy eşiklerin mi? Ha. Indi ka geçirip gör. Eline çiýwyk berip. Eline çiýwyk berip owa goýun maktyrma. O bizinki. Bizim haterin diýär. Onu ikinci tesbirlenme. Üpel. Bula özüne hater ýere o bular düz edýän. Üpül süpülay dosen. Eşiklerim prakada ödüyen. Duşupdurlar 2 tane dellekçiden, katı görüp dellekçiden kaçıp yören.
Dillekçi sözüne ulanyan bolsa bir gramatly bolanmaly. Bular ama hakyky gelipdirler inde. Indi bularyň haýsysyny biz ýazdyk gaq. Dellekçi bolsa senin olaymasan, o senden gramatly gürleýän ýok. O men şu an tanışsamyň içinde. Yani neme oýlan biz bukulmagam istedik. Eşiklerim prokya doýdan. Üpül dost sen. O da bir ki tanış gele ýadyma şunu. Bular ama hakyky gelipdirler. Ene bul ba. Galaýyk alba. Her hora, her Men video. şu üçüncü diýen. İki tane dellekçiden gaçy gör. Inge geçip gör. Eşiklerim prokya doýdan ýa. Eşiklerim prakada öýden. Onu hater ýalňyşyna bolup ýazdygy bar. Üçüncü, gyýzlara geregem şu. Syomka edýän ýeriňizde adam gara ýok dämi? Mugut tuvaler. Onu metlenme. Salyony hyýar ýapýaňyzmy? Bula sonra oýdan. Bir genje garaçyn ýazyp oturym kaya. Mugut tuvalet da ba. Bir video ama. Sen gördün ha? O. Ha. Un videoda var da onu şonu komentarda şosada ýazýarlar da bilýän bir söz çıplady diýär. Bu ýöne gülüpdir bir haterim däle sosial şeýerine medipdir. Hater däle ýandy. Gyýzlara geregem şu. Bula ba. Syomka edýän ýeriňizde adam gara ýok dämi? Salonda hyýar ýapýaňyzmy? Haýsy videoda ýazyp Bu hemmesi bir videoda näbi her ýerden eleklen ýöreýsenem diýip alqaýdylan komentarlar. Birine bilmedim ben şu an men. Bir baş birinci bildiň dämi? Eliňe çyýyp. Yo bilmedim birine bilemem şu an. Ha. Zaç ünserýänler. Onu gowy. Şunda da var mena syomka edýän ýeriňizde adam gara ýok dämi? Şo fake mi kalýan? Ýok, hyýar diýjek mena var, bilemem. Hyýar diýen. O geçirip gör, gyýzlara geregem şu diýip ýazdyk. Bar abi ýa komentar ýok muna. Yani bolup biläjek komentar, gaty ýakyn bir gil. Şul aşağı alandan, men komentaryamdan alanma da. Hawa 300 şotaýdan. Ba. Bahany döwmeseňiz bolýa. Gyýzlar samsyk ýalyp görkezmek derece bolmaý. Tuvalet köçäniň ortasynda. Ýene ýanky videolar öýden. Haýsahne. Men ara şu gedä bildim o. Aha. Gyýzlar samsyk ýalyp görkezmek derece bolmaý. Şol fake. Ba. Bildim gere. Tarada patang. Näşini? Olaydymy azat dönme aýtdy, ne alýan? Banyada balak ba, çalşay balaňy, balagyň ursun seni. Dellekçi, ýene şoğradım. Dellekçiň almaý, nämen ujundan. Balaga şunu emem kadyan. How kasım balak gelýän, ne diýensin? Stapel balaga diýerler. Birinji olaýmasa Olaydym azat dönme aýtdy, ne alýan? Geçip görsek, dellekçiň almaý, öldümäý. Öldüme ha, öldüme. Allu. Men bilen var ya ýazyr. Bilen bara. Bu ne komentar kenem. Ýakyn Sünni hasam işlep hasam bu kurar suat bir milling. Indi geljekde hiç bir haterin komentarysyny dogry bilmän, wapşa işiň ýok adam bolmagydyr, jasman garaşmalar. Mesip bolsun. Indi koýnumyz blogerler bilen araňa gowy, esasanam gyz blogerler bilen kapıda oçura durýarlar. Indi blogerler tana diýen oýnumyz oýnaýar. Nähile kolya her ýemil bir bloger belliýär. 24 san bloger bar. Ikimizde de şower blogerler bar. Indi men kellämden Aýdaly Karakumskiň bellesem, muň aýdamak Almradam soraglar berýärdi. Meselem gyzmy diýlenler ýok diýilse, hemme gyzlar ýatyryp çykýar onuň. Aýdym aýtdymy diýlenler ýok bolsa, hemme aýdym aýdanlar ýatyryp çykýar şeýdi varianty azaldy. Men bellen blogerim tapjak bolýar. Menem şower sanyny Almradyň bellen blogerini soraglar bilen tapjak bolýar. Indi men kamera haýsy bloger bellen görkezýän, Almrad görmezlik üçin Almrady öz eli bilen gözüň ýapmagyny haýyş edýär. Ne görkezdim? Bolny men hiç bilmejek adam taýlaýyn. Berjekmi? Sonra. Men bilen baglanşawam. Kim? O ne dereceden bilip bolan bir konkretna mesela videoda men bilen düşdümi diýsem. Düşdü. Düşdümi? Toşun düşmedik aýra. Düşmedik kenem men bilen. Hal.
Yeme. CSGO gitti mi? Kimi daylattı bana? Ha, yo. Giden o. Giden ok dedim onu. Bizim CSGO'nu ayırıp çıkacağız. Gitmeyenleri. Bu oyun qovu aslında, qovu düşünsen var. Tuğsuza geldi mi? Geldi. Gelen olsa gelmedikler ayırmadı, doğru mu? Evet. İşte boğucular var. Evet, o tuttu bunu. Vallahi. Seyret nemeden. Nickname'i adı mı? Men saylanım mı? Ha. Yok. Adını yazan ok. No, nickname olanı bilin, username'den. Ha, şu. Yok, adı değil. Adı bilen bağlanışık fırla. Onu men Sehra Aracani. Ha, Mayani. Psevdonimi var karoçum. Nickname'i psevdonim der. Onu Pani. No, adı deyip biliyese. Bulan adı mı kara diyes. Yine var karanlığı sonra oğlum. Kıyız mı oğlan? Oğlan. Oğlan mı? Ay. Selam oradan baramsa sonra nereden? Ay ne? Sen ne yapıyorsun olsa? İzuçağa dedik geldin daha bu da. Ya, katı güpürta. Dans etti mi? Hava. Yaman köp sevdi. Neden ama? Ne ya? Kıyız oğlanı bilmez. Sen ne de onca adam ayırdın ha? Arkadayım dans eden oku. Bol. Bunu ben sonra vermeli ha. Instagram'da aktif mi? Ama bizimkiler biliyor. Köpüsü dinle TikTok'a. Az köp TikTokçudur lan. Az köp TikTok'çu. Aa. Instagram'da aktifler ayırmalı, doğru mu? Aa. Şıpırt. Men sonra vereyim mi? Sen bilen video düşüp globala çıktı mı? Ne var ya? Çeresten var ya bana. Kancak var. Hava. Mira mi? Men like hanımla ne var da? Tans et mir like han tans. Şimdi men bilmeli, doğru mu? Bir sonra verebileceğin, doğru mu? Ya. Naharımla bağlanışık kılım teması. Yok. Bağlanışık kılım. Belkisine ayırıyaz. Ay atay. Bir yerini tutturmadın mı? Atam. Böyle ki vapşı yapıp giden morsana yok atam da. Avdı mı ikinci? Karbit. Karbit? Ha. O oyun morlu sağ ol. Tulon görüşten oymur. Daha çennem oynap böyle. Basaysam mukamı. Öyle çaltırak bararına. Sen kim? Konuşacağım şeyler ayağım. Kavattığına bu çoruktur. Sağ taraf ilk tekerim yarınca kol otuyor. Sen bana şunu yakayım. Mena sarpala yirayacak. Dolmadı da yani. Yani Türkmen TikTok'ta, Instagram'da her kim koşa dönüyor da mesela atam yani Aziz Khan vardı onun. Batırın yani ne mi? Aykan yani kim vardı? Kim Aykan? Yok Ayka Diamond. Ayka Diamond'ın yani. yani. Bilmem ama.
Batır toy hizmeti. Oynatmayda Batır o bloggerlar bile östüyor onun. Seni gözüme getiremezdi. Alfa Samedov'um gözüme getirmezdik mümkünler. Son üçün şular yalık rubrikamız var. Täleynameler bilýän Alfa Samedov'un nemesini, burcunu. Haysi. Fevral näme bolýardy? Menem bile bak dünya kadından tutup soradım. Fevral. Короче, fevralda daro. Men goýdum Garatskov, вообще ananam, oğlum düşünüm. Neme Alfa Samedov avdi wadale eken. Entene aýtdyň täleýnama ananam, menem ananam. Şu rubrikan esasy nemesi, şu täleýnaman ýazýandan arsyna üstünden prikol tutmak, baram şonu onu da dip barlak görmek. Yani täleýnaman nemejigi wa, fiskajigi wa, her kim ertiriň näme boljagyny görjek bolýar. Meselem şu güni 10 bolsa 14-nji maýda maňa näme garaşýar? Bizde pikirlendik hiç kim düýünü görana, düýünüm gabat geldimi? Ne biz Avdi Samedov'un düýününe bolup geçen zatlar görýäs. Avdi täleýnama boýunça düýün beýnisi gaty gowy işläp kellesi 5-ge ýaly işlemelken, biram gaty ilhamlanyp da hatta duralgany görende kellesine üýtgeş pikirler, ilhamlar gelmeleken, biram söýgülisi bilen flirtlaşyp täzeden nakatyşyp bir tanşan gün ýaly duýmaleken. Alfa Samedov jaň edip son test yok bununla sorak göreli. Birinci soramda düýün kelläň nähili işledi. Onu sen jaň edip goýbersen. Alo. Oğumucuyum. Oğulacıyım, oğulacıyım. Oğulay nerede näme diýär? Şu var. Näme togramaly? Ya. Näme geçti? Indi sen täleýnaman deňişdirjek golasy. Karaçy sen Garatskowyň deňişdirjek golýas. Düýün sen näme geçirdin günüňi? Hazır şoňa gara soralar berjek, sen hem howa ýa-da ýok. Şolara ýaly karaçy şoňa gara jogap bermeli. Keyfine mi? Keyfine o gepleşik tutýarna. Bolýar mı? Ýang bolup gitmedik gel. Düýünün kellesine nähili işledi 2-ge, 3-ge, 4-ge, 5-ge. Düýün kelläň näme işledi? 3G mi, 4G mi, 5G mi ýa 2G mi? Düýün 3G. 3G mi? Düýün sen Garatskop boýunça kelläň 5G ýaly işlemelken. Ýa-da. Hawa. Garatskop boýunça çekmä. Wadalay bolýan dam? Garatskowyň bilen ona iş gaýdan. Wadalaýmy? Wadalay eýän. Ýa-da. Düýün 5G bolmalymy kellem? Hawa. Düýün 6G men seni alladym. Yaman käli işetdim men. Ona näme ilham getirdi? Stolba astym. Alete şimdi de başladı. Näme ilhamlanyrdy düýün? Düýün näme ilhamlanyrdy seni? Stolba Astanovka Yarkoşy TikTok. Näme? Arap tasmanymyz ilham berdi diýen düýün. Hawaga udaly taşyrda şonda. Näme belwer? Stolba Yarkoşy TikTok. Meselem Stolba, Yarkoşy ýa-da TikTok ýa-da Svetofor ýa-da Astanovka şolaryň haýsy birsen ilham getirdi düýün. Çynymy aýdaýynmy? Çynyň aýt. Lampa. Bana indiki soru. Bir konuşunu koýarsam. Düýün söýgüliň bilen näme desen geldi? Ýa-da gon aýda bar. Seret. Söýgüsi ýokmy? Söýgüliň ýokmy näme? Düýün emma da, ne aldy? Hemme wadalaýlan söýgüsi bap ne galypdyr? Anla şey değildim, söýgülim bolon bolsa näme derdin? Daway şey, aýlap odan namny ola, gyzlar gaçyp gitmez, alad etme, söýgülim ýok diýen bol. Seret, dur men sana bir neme aýtjak ödüm, jogaplar aýtjak sen şolaryň içinden saýla ödüm. Bar. Urşasyň 50, pul sorasyň 50, o palbam şu ikinji mi kadýan? Flirtlaşasyň 50. Söýgüliň siz geçiresiň 50 düýün. Bolýa bizem onu ananan ola el şoňa. Şomuş. Söýgülisi siz geçiresi gelipmişin. Masam jelem söýgülisi ýokmuşyn. Awdyň alawçydyň şu wagtdan bilip goýun. Aslında flirtlaşasy bolmaly. Boluşdan joksa. Bolly, daway ýürüp öçdüm. Gepleşiň bilen reň oşonuň üçin awdy sawal. Aw. Ýanyňda oşana türme? Aw. Birden telefon ber aýda. Hawa awdy. Oşan. Haw. Telefonuňyz näde top gawam? Baba. Koýarayda. Yine bir ýoly täleýnamalan gaty bir direkt zatlaryna göz getirdik. Ýa-da gynan sakda şoň anan ýana adamlar. Baray men düşünem okşolar. Neme bira dillen rubrika
bir harp saylayan ýöne şo harp bilen tözlem düz başlamaly. Türklerden orladyk. Ne diýme däre? Latyp ýerersiň bir. Neme? Universalca harp sayla özüň onu. Söz mü ya sözlem mi? Yok bir harp sayla ki. Davay ağa olsun da. Utuluşsuz variant diýäňmi? Onu mene nememiş jaýyny arenda berýär. Senem kwartirant bolup girjek bolýan da. Salamu aleykum. Aleyküm selam. Neme? Kwartira girjek bolýarmy? Awwa. Girim çıkım köp bolarmy men sana bersem jaýmy? Ay yok. Ýekördüň ýaşajakmy? Ayarlı olunma diýem sana. Ayalım bilen. Doğru. Onu gizada getirmeyen arkayın olacak. Arkayın ol. Neme bir öy hayvanınız var mı? Atım var. Arasında çapmana verirsin atını. Arasında verir. Komşulama ma qoqludur oňşorsun ha. Ayong sorsa. Tek özüňiz nähil neme qoq tarapdan? Adamçylyk ýeri nedirler? Men tullum. Berýän kwartiramy. Arkayın ayalyň bilen ýaşar. Atyň bilen Ayalyň atyň bilen ýaşar. Adamçylygyny bozmanjyk ýaşar. Enniki ýagdaýymyz mena studiýam mamış mesela Elvan studiýaly, Kurtoy studiýa, mümkin Elvan studiýa mamış. Bolam toýuny ýa doglaňyny neme dialogda belli bolar. Bizde tutjak bolýar, endem harp saylasa. Dige çekimli dige. Olmaya daýlaňy. Elbetde. Näme toý etjek bolýaň tugolamy? Edil näme toý etjegime toşna karar vermedim tek. Ýani öýlenjek bolýaň diýen. Elbetde. Toý näçe adamlyk etjek bolýaň? 50. Ayşe, orson ka küçücük toý diýen. Evet. Orası Türk toy olmalı. Evet. Bağış kim tutýan? Eldar Ahmedov. Haýsy restoran? Elvan restoran açylsa eger şolar ýaly. Ora suratyňdan wideoňdan biz alaýlymy? Elvan alsın. Çysla kaçan? 50 mart diýär. Ya, entek belli däl o. Ba. Böyle onda çyslaňyz belli bolsa, nesip bolsa elleşers. Indi üçüncüýümiz has kynlaşdyraldyk. Mena Almurada o dönür muňa fora warny ýagdyrýan. Edir nemedäki wideoda hyýalmy? Jaýňamy? Nemäň barmy? Gydym nämetjek? Edir soraýalyk mena Almurada fora ýagdyrýan, olam maňa jogap berip goranýamy diýsem, harpam özüm bersem d. Adyň näme? Daniel. Daşary ýurtdan öýdän. Daşary ýurtdan. Da diýen olar söýdüm bar. Aýlygym valutadadyr ha? Dollarda. Meni bekläbilermiň? Da, конечно. Klub istek jorama malsam bolýam ýanmy? Da. Maňa napit alyp beräýin, näme napit alyp berjek? Düşes. O, düşes jasmy. Qysgaýdyn. Düşes dözdüň bolýan. Da ne to? Ne? Ay bolýar, araldım. Daniel. Tanşan maşat. Daşa bolýar. Berem daşa. Şu an her yerde kamera var, her kimde telefon, ma ikilap, üçlap, şular ýalyk neme, müňsan suraty düşürüp ýekejesi goýulýan döwürde, öňkü döwürüň polaroid suratyny bile surata düşýär, ýekeje kadr gözüň ýum, bit, şo näme bolsa düşülýärdi, ştaýjykda durýar. Biram sowgat getirmeli diýip aýtdym, aşa sowgadyň öň jagaşynda durýar. Näme sowgat getirdiň? Taksiň znaçogy var, o nemesi ýokardy. Aha. Näme diýler, şo logosy, garaçym. Şonu getirdim. Näme üçin? Gelýär ýolly. Ha. Vay enni kepleşige geçti. Şataýda. Biram montajdan geçti, bilece maşinasyny goýup çykyp görürsen. Onu men sen ýanyňa geçeýin. Gel onu geç. Sağ ol Almurat, gelen üçin. Sağ olun, sağ olun. Öňkü kepleşikden bilişim diýär aýagyň ýeňil. Nesip bolsa
Bu yapışım sezonlara Elon Musk'lara çenni devam eder dip umid ediyor. Sağ ol. Bunu yapmanız için. Sağ ol. Siz hem komentarlarda heytinizden gaýgyrman inni kepleşige kim gelmesini isteýän bolsaňyz komentarlarda belirlemeňiz haýyş edýär. Inni kepleşiklerde görüşýänçe hoş sağ olun. A Screen Show.